Salam aleýkim watandaşlar. Men köpden bäri çykyşam edem ýok, çykyşam etjagam Soňky şu bir hepdäniň içindäki bolan gep gürrüňlere sluçaýno deň geldim. Wapşe hiç haýsy wideony gulak asam ýokdum. Muny edem ýogum, analizem edem ýokdum. Tok şu bir iki günlük içinde soň bir 3-4 videony gördüm. Sluçaýno deň geldi. YouTube'da gezerken deň geldi. Şony men haýran kalaman. Şu Bosýam tünenki çykyşlarda eden çykyşlarynda Akwel Sapar bilen Murat Kurbanow genelde interesli ýerlerine şony bir biçene ýerinden eşitdirin. Ýönekeý halkyň arasynda däl-de, eýsem şu özüne oppozisioner diýip at berýän, ýa bolmasa özüne hatda žurnalist diýip at berýän kör zehinleň arasynda-da tapylýar. Ine, žurnalist dedi, oppozisiýa dedi, aktiwistem diýip geçdi. Kör zehinmiş bizler. Şu žurnalistiň gep görüňiz biraz soňra gepleşemiz. Şu ikisiniň gep gürrüňini logiçni pikirlensek, nime demek isledi bu? Bizeden başga hiç kim aktiwist ýok, ýa bolmasa oppozisioner ýa dogry we maglumat beren bize gurama. Siziň gurama nirde? Geňeş bardy. Geňeşden çöte hemmesi orusça aýdanda kak obluplennyý dep, obluplennyý dep taýak iýip kaçanlar tek kaçypdylar. Kaçyp oturanlaram daže bu güne çenli. Şo nirde o geňeşiňiz? Men çykyp geplän wagtymda Mara köpüsi maňa nakan etdi, äý ine munday unday dep. Dogry. Şu žurnalist diýen adamyňyzam men bilen gelip zakryty zoomda maňa köp gepler aýtdy. Menem köp gep aýtdym. Köp gepleşik geçirdik-de, soňunda sizleriň arkaňyzda dag dek durup, sizleriň terebiňizi tutdy şo. Şu Allamyrat Rahim žurnalist, kör zehin žurnalist diýeniňiz. Soň şonda içinde Naka bardy, Kakamyrat Hydyrow bardy, Direliş bardy. Köp bardy adamlar. Hemmesini bir tarafta sana oturmayın. Şonda Allamyrat Rahim bizlere provokator sizler dep çyky gitdi. Sizleriň teregiňizi tutup, sizleriň ikiňiziň teregiňizi tutup, ýatlaryňyzda bolsa men çykyş edendim. Ikiňizde hem Türkmenistanyň raýaty ýok, raýatlygy ýok we daşary ýurduň adamy bolup sizler bizäniň ýol ýöretjek bolaslar, bize zat öwretjek bolaslar. Tak что Также ýene bir zatlar eşitdireyim-de sizlere. Ine Belarussiýada saýlawlar geçdi, bikanun. Ine Baýden Tihanowskiý bilen altynjy gün duşdy. Ýörite gidip, ony Baýden prezident diýip hasap edýär. Ol häzir berlen sanksiýalar Belarussiýa bilen Ine, Baýden Murat Kurbanowa liçni doklad eden Tihanowskiý bilen görüşende, şony hem hakyky prezident dep kabul edipmiş. Po krayniy mere Tihanowskiý Tihanowskaýa aýal bolany üçin dogry aýdaly. O Belarusiýanyň içinde etdi. Saýlawlara geçirdi. Hä, sen Murat Kurbanow, sen az aýdyp bilersen. Meni Türkmenistanyň içine almadylar. Welosipedi minden welosipedde barsaňa içerige. Samolýotlar bolmajak bolsa. Gany sen действительно oppozisioner boljak bolsaň, ýanyna geçjek bolsaň. Dawayte logiçno hemme zadyna edeli-de, göreli-de gözümiz bilen. Primoý göz bilen garagaly hemme zada. O aýda oturan Tihanowskiý. Tihanowskiý saňa ýaman köp uzak saňa. Tihanowskiý şu aýal bolsa hem, Tihanowskaýa aýal bolsa hem O korkmadan içinde. Saýlawlar geçirtdirdi. Saýlawda ynaka at ynaka sesini berdi. Sizlerde çöte Soň hazır duruň azim men başga zadam eşitdirjek sizlere. Ýani gulak asyň Emma welin biziň aramyzda şol ýaňky aýdyşym ýaly hamana özlerine ýalandan žurnalist diýip at berýän, emma hiç hili žurnalistik bilimi bolmadyk, kör zehin adamlar, diňe şer tapsa şor islemez ýaramaz adamlar halkyň ruhuny peseltmek üçin, halky ruhdan düşürmek üçin, ýok ynha Myrat Gurban bilen Welsapar. Özleriňiziň gynyklaryňyzy özleriňiz bilesizler dogrymy? Ak Welsapar aga saňa bir zat aýdyn. Seniň özüň kanalyň bar. Şu ýanda senem köp ýalňyş ýalňyş wideolar çekensiň. Olga Çaryýewna Olga Çaryýewna Şony saňa ýygyna gezip basyp basyp wideosynda aýtdy-da. Ona ýygyna gezip oturmaýyn. Şony seniň özüňem az töhmetini etmişsen. DWT Zoom-unda ýatlaňyzda bolsa hemmeňiz toplanyşyp ýaşululara geplegendiňizler. Onakadaki o Laplandiýadaki ýaşululara. Sizleriň özleriňizden birinji akyl almasyn hiç kim. Tak что indi gulak asyňlar Murat Gurbanowyň aýdan gepine. Geçdiňiz, üns beriň, hormatly watandaşlar. Eger-de hakykatdanam açyk saýlawlar geçirip, şo ýerde prezident saýlanan bolsa, ertesi halk ýene turup şony çalşyp bilýär. Islendik wagt. Nime o fermamy o ýa mal bazarmy? Ukudan turduň ýügürip gidip almaşdyrmaga. Prezident. Dogry. Murat Gurbanow. Sen maňa ýadyňda bolsa men saňa wideo edendim. Aşyrow Didar we ýanynda ikisi HKK-my zat diýen wagtynda at içe diýmäne soň men onda erteň ukudan turamadan seniň Anakaň aýyrama kandidat kandidaturaňa. Dogrymy şony aýtjak bolam. Sen maňa 25 müň ýewro ýokladym, o etdim, bu etdim dep onaka desen. Kany o Aşyrow Didar? Senden Azat kepka sorady şony. Menem soradym senden. Fakat da men sana destegem çykantym. Indi soňuna ýene bir bölegi mesele eşitdirin. Meselem, şo inaugurasiýa güni Bary-ýogy bütin dünýä boýunça ähli ýurtlara habar iberilse-de, diňe üç sany ýurt gutlag iberdi. Olam formal gutlag. Bilýäňizmi şol gutlaglar kimiňki? Kimden geldi? Russiýadan gelen bir Ýok, ýok, Orsýetden. Murat Kurbanow, sen gije-gündiz 24 sagat ýatynman işleýmen dep Nyýazowyň Kanuny bilen alakaly gejäni gündüz edip işle. Serdar Berdimuhamedowy kim gutlaganyny bilmän oturypsana. O negramotny prezident bizere gerek emes. Otslejit etmeýän, dünýädäki bolup duran wakalary otslejit etmeýän. Ony tekem prezident köçeden dwornigem getirip goýsa bolardy. O hem hiç zatdan habary ýok. Tolko özüniň metlasy bilen elindäki Ili sawuk. Boldy. Tak что onuň eken bizlere prezident gerek emes. Negramotnyý, ne otslejivает который dünýädäki bolan işleri. Hazir ýene bir bölek goýaman, gulak asyňlar. Berdimuhamedow, uly Berdimuhamedow kiçi Berdimuhamedowy hamana prezident diýip Putin bilen gepleşdirjek bolýar-da telefonda. Ilki özi salamlaşýar, onuň yzyndanam Ynha indi biziň täze prezidentimiz bilenem gürleş diýýär-de. Bize gelen habara görä, ondan. Putinem şu wagt aljyraňňy-da, oň öz derdi özüne ýetip, Ukrainada uruş alyp barýar. Ol gaty agyr ýagdaýda Orsýetiň garşysyna henize çenli adamzat taryhynda görülmedik sanksiýalar girizildi. Ondan ol düşünmän, O nähili täze prezident diýip sorag berýär. Ondan Berdimuhamedow hem kelpezläp, Aý ynha biz täze prezident saýladyk. Ynha oňa Serdar Berdimuhamedow diýilýär diýip neme edýär ol, Men oňa prezidenti tanamok diýýär. Putin. Men bilemok, tanamogam, bilemogam oňa prezidenti diýýär. Meň işim kän diýýär-de, nemäni goýýar, trubkany goýýar. Ine şolar ýaly berk gepleşipdir-de. Putin asla kabulam etmändir, ykraram etmändir. Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedowyň prezident diýip ykrar neme edilmegini, yglan edilmegini. Şeýle ýagdaýda häzir hiç kim dün. Может, sizleň gözüňizde bize tupoý bolup görünemiz. Akbel Sapar aga deýin sana, ýaşuly adam sen. Sen bize tupoý dep görüp oturupsan, может. Bizlerem şu bu işlere çykdyk, gördük. Şondan bizler biçine ize çekildik. Nime üçin de bizeň ýaşulamyzda biçine ponýatiýe bölde şygyrdyk pes bolany üçin bizeň ismine ize çekildik. DWT-de Murat Gurbanow DWT-de bir sürü adminler bardy. Admin diýenim ýüredijiler-de indi gruppany. Şolar nirde? Indiýadaki gyz ýene nirde? Atlaryny aýdyp oturmaýyn. Başgalaram bardy bir topbak. Daže Nadir Saidow gitdi, Nadir Saidow gitdi. Şu ýaşuly adam nüşnede gördi. Sizler bilen tekke adamyň ýanynda aş bişirip bolmaýdy. A za şu Putina Akbel Sapar aga. Dmitriý Peskow aýtdymy size? Ikisiniň gürrüňdeşligini. Ço-to interesno boldy. Bir täňiz amerikanskiý prezident o aýtdy dep aýdaslar, bir täňiz Rossiýanyň prezidenti bu zat dep aýtdy aýdaslar. Ço-to interesno sizler. Men Amerikanyň press sekretaryny ýadymda ýok ady. Rossiýanyňkyny bilemen. Dmitriý Peskow. Aý, bizerem unyteken, unaka bolsa, ýol bolsa bizerem unaka ediňler. Bizerem derdimizi aýdaly şo Dmitriý Peskowa. Putine ýetişdirsin. Ýene bir zatlar eşitdirýin sizlere. Garaňlar. Ses berişlikde. Birinji bilen men ýaňky aýdan zadyňyza goşulasym gelýär. Ine, Fransiýanyň prezidenti, şu günki günde Ýewrosoýuzyň prezidenti. Şol ofisialno çykyş edip aýtdy, Türkmenistan saýlawlary täzeden geçirmeli elektron görnüşde. Ikinjiden, Amerikanyň prezidenti aýtdy, biz kabul edemzok bu saýlawlary, sebäbi bul halk goşulmady, falsifikasiýa diýip boýun aldy. Ine, beýleki döwletlerem şul pikirde. Şonuň üçin bu saýlawlar häzir režim Türkmenistanyň gra. Eşitdiňizler. Fransiýanyň prezidenti bilen Amerikanyň prezidenti liçni Murat Gurbanowa aýdypdy. Bize bu saýlawy kabul edemiz ýok. Короче, Murat Gurbanow вперед. Руки тебе. Flag Борись за свой Türkmenistan Murat Kurbanow unça bir tanyşlygyňyz bar ekeni. Nime bu 2 ýyldan beri biziň kellemizi agyrdyp otyrsylar. Fransiýanyň prezidenti dediňiz, Amerikanyň prezidenti dediňiz, bir siz Russiýanyň prezidenti Putin dedi. Tihanowskaýa Nowoispečennyýa. A, şu Tihanowskiý meselem ýok. Murat Gurbanowyň aýdan gepini ynha tutman. Nime üçin men Tihanowskini tanamanam. Только Belorussiýadaky bolan saýlawlardan soň tanap başladym. Tihanowskini. Munda ben hiç ynakam ýok. Başy 4 4 prezident, başda 4 prezident tanyşlaryňyz bar ekeni. Neçün Berdimuhamedowy aýryp bolmaýdy? Interesno bolup oturan birde. Şu ýerde bir zat nakan etdi. Muňa garaň. Tarapa harpylýar. Hatda meň öýüme-de bardylar, maşgalama bardylar, ýaňky ejeň ýanyna bardylar-da, haýyş etdiler, indi saýlawlar gutardy, indi siz ýaňky ogluňyza aýdyň, indi göreşmesin, boldy edäýsin. Halka azar bermesin. Halk kabul etdi, Serdar. Öýüne barypdylar-da aýdypdylar. Şu güne çenli, şu güne çenli park etdiňizdemi? Hiç haçan Murat, Murat Gurbanowyň öýüne adam baran ýok. Şu saýlawlardan soň baryp başlapdylar. Neme üçinlände çykyp şu aktiwistler hiç haýsy çykyp aýdan ýok. Meniň öýüme bardylar, onuň öýüne bardylar, ýene bir zatda. Neme üçin ýok, ýanynda adam ýok. Gutardy. Nime aldy? Mat, испольzующий material gutardy. Ýok, adam ýok. Ony alawa taşlap, alawa taşlap, arkasyndan abraý almaga ortalyk ýok. Ine şu ýerine kulasyňlar. Mundan iberýän bolmaly-la ýaňky ildeşimiz Saddam diýýär adyna. Ol ýene-de şo tehnikasy barada gaty köp sorag berýär. Şu ses berişligiň tehnikasy barada. Şuň diýýär bir aňsadrak usuly ýokmy diýýär. Şu telefondan ses bereňde diýýär. Myrat aga, kak možno po nomeru telefona prinýat uçastiýe na wyborah diýýär-de. Şunam bir jikme Arzymyrat Gurbanow sraz aýdar, ine şunda bu gece gündüz işde oturypmyz. Şonda bize şu sen aýtmyka diýdi, şu Saddam kim o, podpisçik mi kim o sorap beren adamyň. Bir zat aýdyn. Neme üçindir ne interesno telefondan ses bermek. Sizden adyňyzy, familiýaňyzy konkretno bilmeýdi, может wymyşlennyý. Şonuň üçin Allamyrat Rahim aýtdy böyle Surady hem, e, pasporty hem koyup özüne surat almaly, selfie etmeli, görmeli dep. Danlaryňyzy gerekli ýere e, Allamyrat Rahim aýtdy diýä, Ak Welsapar KGB-niň işgäri dep. Ýatlaryňyzdan çykarmaňlar. Soň nime diýjek bolupman? Hazır dogry indi şolaň tarapdary bir topa kommentariýa ýazadylar. Aý Bagtyýar onda ýa karoçe Bagtyýaram demezler может sögüp atararlar. Araňyzda Kaşpirovskiý bardy. Admin DWT. Sizler rashodnik boldumy o? Sizler gelemez bolandan soň Şatlyk Şyhyýewe hemme dannylaryny berdiňizler. Bizler aktiwist bolup şu Kaşpirovskiniň ýüzüni bilmitdik. Hemişe bürenip çykartdy. Şapka geýip, açki geýip, şarf geýip, ýüzüni gözüni görkezmezdik. Şatlyk Şyhyýew alyp çykdy. Tak что Saddam, случайно göre gaýtsaň meniň wideomy. Ne думай даже pasportyň dannysyny bermege. Ýenem gertekini bir zat eşitdirin sizlere. Diýermi ikinji tur saýlawlaryň ikinji tapgyrynyň boljagyny, tur diýýär-de indi şu tapgyr diýmek, tapgyrynyň boljakdygyny. Eýse şu dogrudanam möhümmi şu saýlawlarda Serdar Berdimuhamedowyň şony şony bilmegi ýa-da şony ykrar etmegi? Sebäbi siz özüňiz bilýäňiz biz Ine, karoçe bu saýlaw Serdar Berdimuhamedowyň habary ýok. Karoçe, ine demokratiýanyň bir görnüşi. Belli etmin seýlemeli-de. Nime bu hem? Awtokratiýa, demagogiýa, diktatorstwo. Sizlerde hem bar, ikiňizde hem. Demokratlar. Şu elektron formatda ýurtdaky diktaturanyň eden-etdiligini boýun alman, şoňa garşylyk görkezip, erkin dünýäde elektron formatda prezident saýlawlarynyň geçirilişi meň pikirimçe, belki-de şu meselede biz türkmenler birinji bolup şu formaty ulanandyrys, şeýlemi? Hawa. Men eger dünýä giň, belki öň bizden öňem bu formaty ulananlar barsa bardyr. Ýöne meň pikirimçe meň özüme gabat gelmedim-de. Eger şeýle bolsa dogrudanam ine türkmenler köp zatda yzda-da bolsa käbir zatda. Diýmek, millete görelde-de görkezip biljek eken diýip hasaplasa boljak-da. Indi dogrudanam şu elektron saýlawlaryň prezident saýlawlarynda geçirilýän ikinji tapgyryna gatnaşmak juda möhüm. Näme üçin? Ine, ilkinji gezek gadyrly ildeşler, türkmenlere öz arzuw-hyýalyny, öz durmuş pozisiýasyny, ornuny beýan etmäge ullakan mümkinçilik döredildi. Şu mümkinçiligi döretmek aňsat düşendir öýtmäň. Biziň garşymyza işleýän, şu zatlara üns goşa dyrnagyň içinde atlyşmagy, halkyň aýagyndan atlyşmagy. Karoçe gördüňizler. Dünýede bize elektronnyý gatnaşyklary eý saýlawy birinji zedutmyşyk. Elon Musk da karoçe ikide. Taka bilme kaýsy Elon kaýsy Musk bularyň. Tak что может kimiň göwnüne ýarasa, может kimiň göwnüne ýaramaz bu wideo. Biçigine blagorazumny bolaly. Bu sen osnownoý lider diýenlere. Il oglan osnownoý. Şu men gördüm öň bir nakalarynda indiden bir kim bizleri oskarblat etse suda çekemiz, ýene bir zat diýmiz, ony edemiz, muny edemiz diýdi. Ine Allamyrat Rahim sizleri karalady. Kakamyrat Hydyrow только так Tartýuha birinji kruasan dedi. Tartýuha diýdi. Kakamyrat Hydyrow, как вы боитесь за меня, я тоже за вас боюсь. Почему? Что завтра они тоже на вас суд подадут. И у вас тоже, как у меня, паспортов. Туркменские только паспорта. Правильно сказать. Туркменские паспорта у нас. Они сразу нас отправят. Насчет демократии. Они говорят, там демократические выборы, там еще что-то. Ваша демократия видала в гробу. На русском я так скажу. Sen ýaşan döwletleriňizde Ýewropadamy, Zapatdamy demokratiýa ýok. Ine hazir Ukraina bilen Rossiýa anakada başlady. Nişde Ýewropada oligarhlaryň şotlary blokirowat edildi. Nime olar Rossiýanyň adamy depmi? Demokratiýa da здесь. Nasionalizm здесь. Ine, naprimer, Angliýada Abramowiçiň futbolny kluby, ýene bir zatlar, ýahta, mahtalar hemmesi gitdi. Gitdi, prosto el koýuldy, zamorozit edildi. Ine sizleriň demokratiýaňyz. Wtulýaýte здесь. Demokratiýa geý можно только присутствовать. Kstati, şu sizler ikiňiziň gepleşigiňizde boldy-da. Başdaky Türkmenistana geýleri getiremizde. Nime o Türkmenistana wojska döretjekmisizler? Topol M-iň izinden parad geýew dep. Интересно. А, кстати, как его, Тихановский, Байден наконец, как его, признал, да, только что-то он ошибся с географическим расположением. Тихановский, наконец, Чакоса, признал, Чакоса, Ukrainada orужие поставлять etmesi надо, Белоруссияны поставлять etmeli diýýär. Ýa Байден подумал, что Тихановскийniň zamy Zelenskiý diýip. Murat Kurbanow. Size bu sorak. Haý, Aşyr Didarowy aýdyp oturmaň. Tihanowskiý bilen Zelenskini terän tutup aýlana beriňler. Haý, watandaşlar, özüňize ýagşy garaňlar, kesel bolmaňlar. Indi bahar aýy gelip oturan adamlaryň içi wujudyndaky witaminler azalyp, kesel bolmaňlar. Özüňize ýagşy garaňlar.